Alymlar aýdýarlar, üstünligiň bir göterimi Allah tarapyndan berilýän ylhamdyr. Galan 99 göterim bolsa bendäniň edýän zähmeti, sabry, kanagaty. Diýmek, düşünişimiz ýaly, 1% ylham, 99% bendäniň öz zähmetidir. Ylham bir gapynyň açylmagyna sebäp bolýar. Ýöne şol gapydan geçmek bendäniň öz tagallasy bilen bolýar. Sabyrlylyk, yzygiderlilik we tutanýerlilik bolmasa, hiç bir üstünlik baky dowam etmez. Her ädimde biraz güýçlenýäris, her kynçylykda bolsa bişip ýetilýäris. Allah Tagala zähmet çekýäne ýol açýar, zähmetsiz adamyň umydy bolsa puja çykýar. Şonuň üçin bende hem Allaha daýanmaly, hem-de hiç haçan zähmet çekmekden el çekmeli däldir. Haky üstünlik ylham bilen başlanýan, emma zähmet bilen tamamlanýan ýoldur.